Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siretun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in 91. kısmetinde karar tapduz. Elbette bahsimiz Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam münasip görüntü ki davru berdaki padişahlara name-i İslami verse, İslam'a taraf davet etse, Lihaza düýn beýan etdik ki patyşalaryň birege Habeşanyň patyşasydy Ashama muňa namany iberdi musalmanam boldy we musalmanlara hyly ýyldan bäri ehtiram izzet edibem gelip oty we her bir zadyň barabaryny difadam etýoty musulmanlardan gaçyp baranlara Lihaza bazan musulmanlara iki däne kişti berip izzet abrusy bilen Medinä tarap iberdi. Ho, ondan soň ikilenji namany Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Misriň patyşasyna ýazdy. Misriň patyşasy banamy Mukawkys diýipdiler. O zamanda Misre Iskenderiýe diýip ýatylýardylar Misre. Iskenderiýäniň patyşasyna nama ýazdy. Muny bolsa Hatab ibni Abi Baltaa razyýallahu taala anhunyň eline berdiler. Aýtdy ki, sen bu namany ýaňky Iskenderiýe Misriň patyşasy Mukawkysa alyp baryp bergin. We düşündirip dawet hem et diýdiler. Lihaza mazmuny namada şu rakam ýazylan te Bismillahirrahmanirrahim min Muhammed bin Abdullah we rasulihi ilel Mukawkis azimul Kibti. Muhammed bin Abdullah Muhammed bin Abdullah Allanyň resuly bendesi tarafdan Mukawkis Kibtilaryň ketdesine diýip ýazdy. Çünki bul Kibti özem bolsa Kibtilaryň ketdesine diýip ýazdy. Salamun ala men ittaba'al huda amma ba'd. Salamatlyk bolsun kasaý ki hidaýatdan paýrawylyk etýor hidaýata gelýor amma ba'd diýdiler. Fe inni ad'uka bi diaýatil islam aslim teslim. Men seni diýdi islama tarap dawet berýom çagyrýon. Islam getir salym galaryn ýanak diýdi. Musalman bolsaň her bir afatdan salym galarsyň. Wa aslim yu'tikallahu ajraka marratayn. Musalman bolgun Allah Taala saňa iki ajr bersin diýdi. Iki ajr näme? Biri gabul isawite, ikilenjisem bolsa, ýaňky musalman bolsa, onda iki ajr bar. Bir adam hem awalky dinde ýaşap ýören bolsa, isawi dinde, ondan soň musalman bolsa, hem isawiýetiň sowabyny aldy we hem bolsa musulmanlygyň sowabyny alýardy. Isawiýet musulmanlykdan soň halas boldy. Injil kitaby Kuran gelensoň halas bolýar. Lihaza Kurany kabul edip indi Injil goý so tarafda iki ajr bar Pygamberimiz şoňa yşara edende. Fe in tawalleýte fe inne aleýke ismu ahlul kibti. Eger sen ýok ýüz ursaň iman getirmeseň musulman bolmasaň onda beste zirdestiňdeki kybtylar bar Iskenderiýede hemmesiniň günäsi seň başyňa bolar diýip ana şu ketde haty ýazanty. Yzyndan bu aýatam ýazdy. Ýa ählel kitabi ta'alaw ila kelimetin sawa'in beýnena we beýnekum. Eý ähli kitap geliňizler bir jaýa jemlenşeliki hemmämiziň ortamyzda şo bir gep näme Allah Taala bir oňa hiç şerik ýok pygamberleri iberen hemmesi barhak ana şu aýatyň ahyryna çil ýazyp iberente. Soň diýip bu sahaba Hatab ibn Abi Baltaa pygamberimiziň namasyny alyp Mukawkysyň darbaryna bardy. Barandan soň namany eline berdi-de, özi daweti şuru etdi. Aýtdy ki, Eý, azymyl kybyt, patyşaýy Masr Isgenderiýe! Senden öňde kança patyşalar geldi, ötdi, gitdiler. Bäzileri bolsa ýagşy bolup ötdüler, bäzileri ryswa bolup ötdüler. Indi men saňa aýtjagym bar. Şul pygamber ki, men pygamber diýor Medinede, Muhammet Resulullah, sen şunuň gepini kabul etgin salym galaryň ýana. Patyşalygyň salym galsyn, özüň salym gal, abru-yzzetiň salym galsyn. Ýok, kabul etmeseň, onda senden başgalaram ötüp barýar diýip, birakam gepler aýtdylar. Soň diýip, bu namany okyp gördi Mukawkys. Okyp gördi-de, namany iki däne keniziniň eline berdi, agşam hopsaý mutalyýa ederin diýdi. Soň bolsa Hataba aýtdy ki, bu Muhammet diýdi, bija geplemepdir. Çünki Muhammet aýdypdyr ki, Sen owal isewitiň, onuňam sogabyny Allah saňa berer. Indi sen musulman bol, munuňam sogabyny Allah saňa bersin diýip aýdypdyr. We ondan soňam aýdypdyr ki, Men seni isewilykdan gaýtarjak däl, belki aýny isewiligi kabul et diýip oturdy. Bolýa diýip şeý diýip aýdypdyr. Nädip? Isa aleýhissalatu wessalam öz Injil kitabynda Allah Teala aýtýar, Isa aleýhissalam bizlere düşündiren ki, meniň yzymdan bir pygamber gelmeli, banamy Ahmet. Sizler şuny kabul ediň diýip Isaň özi aýdan. Lihaza bizler eger muny kabul etsek, onda hiç bir müşgil boljak däl eken diýip şöý diýip aýtdy. Lakin bazy hem bir pikir edeýin diýdi. Bazy hem bir pikir edeýin diýdi-de, ýaňky namany kenizleriniň eline berdi. Mukawkys diýip soň bir nama ýazdy Pygamberimiz aleýhissalama. Resulullah aleýhissalama hat ýazdyrdy, Bismillahirrahmanirrahim, Mukawkysdan Muhammet bin Abdullah we onuň Resulyna tarap diýip şöý diýip ýazdylar. Saňa durut bolsun eý pygamber diýdi. Yzyndan aýtdy ki, men seň namaňy okyp gördüm, çizik içinde ýazan ekeniň ony bildim, düşündim we bildim ki seniň diniň barhak din ekeni. Bizler bilýotuk, men bilýotum ki bir pygamber gelmeli, ahyr zaman bir pygamber gelmeli. Amma Hijaz mantykadan geler diýmeýotum diýdi. Men göwnüme gelýote, serzemini Şamdan bolar diýip, amma indi Hijazdan ki, Mekge we Medine bir ýerden gelipdirmi, onda diýdi, ýagşy bolupdyr, men bazam seniň iberen ýaňky Resulyňa köp bir ýagşylyk etdim, ehtiram etdim, saňa iki däne kenizi iberip otyryn diýdiler. Mukawkys aýtdy. Iki däne keniz, benamy Mariýe Kybty we benamy Sirin. Mariýe Kybty we Sirin ikisi hili buzurg ýagşy kenizlerden, merdumgyçly köp ehtiramly kenizlerden men şuny saňa şahsan iberdim diýip namada munam zikr etdi. Yzyndan bir suwaram zikr etdi ki men şony iberip otyryn ony min diýdi. Ol suwara banamy Düldülti. Düldül ta Hazreti Mawiýanyň zamanyna çenli zindeti bardy. Pygamberimiz zinde bile şony münýärdi gaý wagtda. Lihaza Mukawkys ana şo namasyna muny zikr edip ýazdy-da, ýakyn eline berdi, muny pygamberiňize ertip beriň diýip. Hulasa pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýaňky gelen kenizleri Mariýany özüne aldylar we Sirini bolsa Hasan ibn Sabyta berdiler. Mariýa Kybtydan pygamberimizde bir awladam boldy, banam Ibrahim. Ibrahimem şo maýdalyk wagtda wefat edip gitdiler. Ana indi bu nama hu Misriň patyşasyna bardy. Indi kabul etdimi, etmedimi belli bolmady. Müsüriň patyşasy iman getirdimi ýa getirmedimi, ne onuň ýanynda aýtdy, ne hatda zikr etdi, hulasa bul namalum galdy. Amma bazan pygamberimiziň pygamberligine yşanyp, kabul edip, ho iberen elçisi bile köp bir ýagşy raftar edente, ana bir Isgenderiýäniň patyşasyna baran nama. Üçlenjisi näme? Üçlenjisi pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Abdullah bin Huzafeýi Sehmi razyýallahu taala anhu. Muny kygardylar-da, Iranyň patyşasy Baname Hysraw, Hysrawa nama ýazdylar. Soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýaňky namada hili zatlar zikr edendi Hysrawa. Ýaňky gepler tiki men Muhammet bin Abdullah we onuň pygamberi bolýan, iman getir ki salym galarsyň, şular hem gepleri aýdandy. Soň-da ýaňky sahabasynyň eline berdi. Bu sahaba Hysrawyň ýanyna bardy diýýär. Hysrawyň derbaryna girip bardy, Pygamberimiz aleýhissalam namasyny piş etdi. Hysraw diýen namany okyp gördi, çynany bir haşymgin, çynany bir gurur, kibirli Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň iberen namasyny ýyrtyp-ýyrtyp taşlady. Ondan soň, aýtdy ki, Bul bendeý ajiz-u naçiz ki meň çopanlyk edip bilmeýär diýdi, munça gustahlyk. Maňa çopanlyk edip bilmeýär, bul öz adyny meň adymdan öňde ýazypdyr diýdi. Meň adymdan ýokarda ýazypdyr, munça jür'et munda diýip bu gep aýtdylar. Soň diýer, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama bu gep ýetişdi. Soňy bilen-de, Resulullah sallallahu aleýhi wesellem bu gep eşitdi. Namasy ýyrtylypdyr, munça geplerem aýdypdyr tawhinamiz. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Hudaýa şunuň patyşalygyny para-para et diýdi. Hakyna dua etdiler. Ana şo boldy ki, Hysrawyň patyşasy para-para bolýaram nädip? Hysraw diýýär Ýemendäki hakimine Bazan diýýärdi. Bazana diýýär hakim bolýardy Hysrawyň. Muňa nama ýazdy. Aýtdy ki sen iki däne tekle neferiňi diýdi, Hijaz mantyka Medinä iber diýdi. Muhammet diýip bir gustah tapylypdyr. Şol Muhammet diýdi iki nefer meň ýanyma getirsin diýdi. Aňsat durul saňa. Meň ýanyma getirsin şony diýdi, iki nefer iber diýdi. Ýani bir naçiz bilýäni, gözüne hiç görünen ýok. Munça gurur. Ana soň diýer, Bazan ki hakim bolýardy nama ýetişdi. Iki däne nefere tekle-tekläni Medinä iberip goýberdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mesjitde sahabasynyň ýanynda otyr, iki nefer Bazan tarapdan Ýemenden geldiler. Pygamberimiz aýtdy, Müşgiliňiz näme? Müşgilimiz şul ki, bizlere Bazan iber, bizleri Bazan iberdi we Bazana bolsa Hysraw nama iberen ekeni. Sen Hysrawa biedeplik edipsiň, lihaza Hysraw seni öz ýanyna dilýär jeza bermek üçin. Bul andaza. Sahabeýi kiram pygamberimizden halady boýun uraly, amma ýok. Elçiň boýun urulmaýar. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, erte gel men saňa aýdaryn soň diýdi. Erte gel, bar diýdi, men teklifiňe bir zat diýen jogap bererin diýdiler. Ana şo boldy ki, ýaňky iki däne gelen gitdiler, soň diýer Misr ýaňky Iranylar bolsa Rumylar bilen uruşyp ýötdi şo zamanda. Birden Rumylardan şikest iýdi Iranylar. Kamil şikest iýdi, leşgeri gaçyp her tarap gitdiler. Soň bilahyra Hysrawyň kasry araj-maraj boldy bilkul. Bilkul aşub barpa boldy. Her kim alan-alan kowdy-da soň. Ana bilahyra Hysrawyň ogly banamy Şiruýa. Şiruýa bolsa Hysrawyň heleýi bilen jorta. Ýagny öz inesi bilen jorta, ögeý inesi bilen. Lihaza bul ikisi jortular birden zäher berip atasynam şu gije öldürýär. Hysrawy öldürýär. Munça gurur, munça kibir nämä gerek ha? Patyşalygyna gurur eden bilen näme boldy patyşalygy? Eger awladyna gurur etse awlady hu öz heleýi bilen jor bolup ýörü, ondan soňam zäher berip öldürdi. Ana, Hysrawam öldi, Şiruýe tagtda oturdy. Tagtda oturansoň, ertesi ýaňky iki nefer Pygamberimiz aleýhissalam ýanyna bardylar. Ýanyna baryp aýtdy ki, Bizler bilen gidersiňmi indi diýdi. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Garaň ahmaklar diýdi. Sizler owal özleriňizi bir oňaryň. Ýaňky Hysraw şunça zalym ki, kibirli patyşalaryňyz öz ogly Şiruýy zäher berip öldürdi diýdi. Heleý bile jorty diýdi. Şo lihazdan öldürip tagty ele geçirdi. Sen men kimi ýan alyp barjak diýdiler. Soň diýýär, bu iki nefer çynany haşymgyn, çynany gahar, aýtdy ki, Eý, Muhammet, şu eden gustahlygyňy, şu aýdan gepleriňi ýazyp ibereýinmi diýdi, syýasata gara. Ýazyp ibereýinmi diýdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýaz diýdi. Munam ýaz, yzyndan mana munam ýaz diýdi, ki men Muhammet bin Abdullah Allanyň resuly bolýan. Misli ki seň ataňa Hysrawa name iberipdim, eý, Şiruýe saňadam name iberip otyn. Musulman bol ki salym galaryň ýanak. Tagt hiç kime wefa eden ýok diýdi. Ankaryp meniň leşgerim, islamyň leşgeri barar, ýaňky galanyň düýplerine düýrüler diýip bu gepem ýaz diýdiler. Iki nefer haýran galdy. Munuň gaýraty, munuň, häli pygamberimiziň gaýratyny nirde görüpdi bular? Ana soň diýip namany ýazdy-da, bular gaýtdylar Bazanyň ýanyna. Gelse Bazana namany görkezdi, haty. Bazan iberip goýberdi Iran tarap Hysrawyň ýanyna, Hysraw ölen daralyki. Ana soň diýip Bazana habar ýetişdi ki, Hysrawy ogly Şiruýa öldüripdir. Ondan soň bolsa Şiruýa aýdypdyr Bazana ki, sen Hijazdaky Muhammet diýen adamy köp tijeleme, meň üstüme. Atam şöýdüpdir, goý indemsim diýdi. Soň aýdyşarys oň bile diýdi. Ana munuň mükemmel näme diýen indi, ýani ýel uçdy ýani, bülkül. Ana, şo boldy ki, Bazan haýran galdy muň bolan işine. We Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mujize tarykada bilenine, Hezreti Jibrail agşam geldi, ýedilenji hijride takryban onunjy jamadyl ulady, Hysrawyň üleni. Şo gije Jibrail gelip Pygamberimiz aleýhissalama hemmesini habar berdi ki, ýa Resulallah mana şunýany, şunýa şun iş boldy diýdi. Ana Pygamberimiz ertesi wahydan agşam bilen hemmesini aýdyp berdi. Bazan diýe haýran galdy ki bu Muhammet nirden bildikä muny? Bizler kança gün soň bilip otyrys. Ana şo boldy ki Bazan mükemmel zir-tähtleri bilen musulman boldular Ýemende. Kamilen musulman bolup iman kabul etdiler. Ana şo boldy ki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Iranyň patyşasynam şöýdüp name iberente. Iranyň patyşasy gustahlyk etdi Resulullaha, ana şo boldy, takryban Hazreti Umaryň zamanynda, Umaryň zamanynda ýaňky Iranyň galasynyň aşaklaryna bardylar Halid bin Walid, ýaňky başga sahabalar hemmejikler baryp Irany feth edip aldylar. Şu oglan iki biakyldy gaçyp ýogalýar ahyry. Bulam mergi, ýaňky ahyr jezasy ölümden-ä. Ana şo boldy ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir depe gerdenden sakyt etdi, Iranyň patyşasyna şöýdip name iberenti. Ýene-dam galdy birki patyşa, oňa-dam Pygamberimiz aleýhissalam bir-bir depe name iberýär. Kabul eden edeni, etmedigi Hezret Abu Bekiriň zamanyndan tutup ta Hezret Omaryň zamanlaryna çili hemmejikleriniň mantykalaryny sahabaýy kiram işgal edip alýarlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.